Geçäşi yurttaşlar, esenlikler. Hoş geldin. Hoş gördük Merdan. Salam ildeşler. Men dowam edeýän da. Ýene de Türkmenistanyň düýpli agyr meseleleri dowam etmekde. Taryhdan birazjyk taryh gitmekde da. Şu wagtky günümi bilmek üçin taryhda göz aýlanmaly bolýar. Atabamyza maýdypdyr, könes bolmadan täze bolmaly. Akpaşanyň gelip Türkmen topraklaryna çökmegi bilen ondan soň Akpaşa ýani imperiýa kommunist boldy, ýani Kazarlar bolup geldi. Ondan soň Rossiýski Federasiýa bolup geldi. Şu adam Raşidym bilen içimizde. Indi taryhdan aýtsak, bir sömürge ýurt bolanmasaň da şöyle toplumy ejik saklamak üçin bir sähne saklamak üçin hiç saatdan baş çıkmayan umursamaz halk saklamak üçin bir toplumyň ýani jemgyýetiň içinden aýdymlaryny intelligensiýa sowrup almaly da. Ýani şolar degensizleşdirmeli, näetmeli, bular halk düşmany bolmaly. Partiýanyň diýmeli garşysyna gitdi, halkyň garşysyna gitdi, käýürlerini içeri gatýarlar, käýürlerini gümürtük ýagdaýda ýok bolýarlar. Halkyň gözünde düşürýärler da. Ýani bundan kimlerden mysal alyp berirler? Gaýsy Atabaýew, Türkmenistanyň gurujusy diýip bilýär. Köpüýmiz şonuň nädip ýoklaryny, näme sebäpden ýoklaryny, ýani mazaryny çelli dediňden bilemdik. Muhammed Atabaýew aýdyňdan beri jedidçi diýilýär da. Revolusioner bilimi getirip bilen ýurdun içine. Muhammed Geldiýew ýene de şonuň alfabeni işläp bilen dilimizde okuw sistemany täzeläp biljek. Öraýew diýär, Galandarow ýalňyşmasam, Garaz Kän tanamaýanlarymdan bar. Öz topragy üçin, ýani aýdyňlanma ugrunda. Elbetde bunları ýani Rus imperiýasy sygdyrmaýar, ýani öz nemesinde saklanmaýar. Bularyň bolmagy üçin imperiýanyň hop awanýar. Indi şu wagtda gelsek Merdan Muhammedow, ýani kim bol adam? Kemini hökmünde tanalýar. Köpçüligiň içinde. Olam aýdyň yurtsever, ýani topragyň çagasy, Türkmenistan topraklarynyň çagasy näme etjek bolmagyň niýeti nämedi, ýani sebäp näme? Täze Türkmenistan ideýasyny öňe sürdi. Näme üçin öňe sürdi? Yurtda konstitusiýon adarlyşyp bolup geçen soň, ýani konstitusiýon guruluşy tikeltmek üçin halkyň bähbidine konstitusiýon guruluşy işler ýaly. Birden işler alyp bardy. Buna marada ýene Türkiýede Türkiýe ýurdunda, ýani Cumhuriyet diýilýär da. Hökümet diýen atlandyrýan Rus kuklalary alyp kaçyp indem suud etmek niýetindeler. Indi bu näme sebäpden şöyle bolýar, näme üçin şu öňler Muhammed Atabaýew näme üçin aýyrdylar, halkyň içinde sowurlandylar. Indi näme üçin keminen şöyle diýip ýarlar, ýani halkyň göz önünde degersizleşdirýärler. Suud etjek bolýarlar, watan dönük diýjekler, ýa Türkmenistan tırlaryny paýlaşýan diýen bahana tapýarlar da. Muhammed, sen bu arada öz düşünjäňi aýdyp bersen. Merdan sağ ol. Indi ýani taryhdan bäherligine gaýdyp bellikleri geçdiňde şu ýerde şeýle bir zat bar, türkleň bir nakly bardyr, atasözi. Belki başga milletlerde de bardyr ýöne. Bizim türkmen dilinde şu nemani atasözüni nakly. Indi biz eşitmendik da, tarih diye tekerrürden ibarat diye da, tarih diye gaýtalanyp dur diye. Tarihin gaýtalanýan belki gowy sahypalaram, gowy böleklerim bardyr, ýani esasy bir jemgyýetiň üstüne düşýän agramy, ýani gaýtalanyp duran tarih, senin şu gurrungy başlanýandaky
we şu wagtky soňky netijelerin ýani ýerine çenine gelen aýdyp beren ýagdaýyň şo taýda üns beren bolsaňyz şol gaýtalanyp durýar-da taryh. Diňe gaýtalanyp dur ýöne gaýtalanmaz, her gaýtalanmasy bilenem şol şo taryhyň demesi kime değişli bolsa jemgyýetiň taryhy her ýankyýaly aýdyňlary ortadan aýrylyp ýok edilen ýagdaýynda şo jemgyýet ýene bir basgançak aşağı düşýär-de. Ýene şo Sapara bilen gepleşetdik, şonda Sapara bellek geçdi-de sosial çüýreme diýdi. Jemgyýetiň çüýremesi. Şol aýdyňlar diýmek jemgyýetiň öňüne düşýän, jemgyýetiň aň düşünjesini ýokarlandyrýan, jemgyýetiň aň düşünjesini şekillendirýän gatlaga değişli aýdyňlar şol halkyň arasyndan çekilip alınsa olaýam bir basgançak aşağı düşýär. Näme üçin diýsem, bir ösen jemgyýetlere meni alyp görür, şo ösen jemgyýetlerde nämeň esasynda şo jemgyýetler ösýär. O ýerde bir tutuş halky jemgyýeti hemmesini bir hatarda görüp bolmaýar. Sanaly adamlar bolýar şo jemgyýetiň içinde. Esas şo jemgyýetiň sütüni aýakda galmasynyň, ösmesiniň sütüni bolan sanaly aýdyň adamlar bolýar. Ene biziň kärdeşimiz, gurju mejlisimiziň agzasy, öňde barja agzasy Merdar Muhammedow şol bir jemgyýetiň aýdyň sütünleriniň biri şo jemgyýetiň basgançak aşağı düşmesine däldi. Basgançak ýokary galmasyna özüniň ummasyz goşandyny goşup işläp beren bir aýdyň sütünleriniň biri jemgyýetiň biziň ýyldaşymyz, ýurtdaşymyz. Şunu häzir biz şeýle bir mysal bilen sadalaşdyryp şeýle bir mysal bilen aýtmak isleýän. Häzir özümizi alyp göreli bir halk hökmünde, häzir halkyň içinde bir adam ýaragsyz bolup biler. Ýani bir hassalanyp biler. Ýöne şol kimiň ýanyna algar birinji bilen bir doktoryň ýanyna algar. Doktoryň nähilligini gözler, ökdesini, bilimlisini gözler. Näme üçin? Hassanyň janyny halas etmek üçin ýa-da has bir saglykly diýil ýa-da has saglykly bolup janyny halas etmesi üçin ökde bilimli, tanymal bir neme gözler, doktor gözler ýa-da başga bir mysal alyp göreli. Bir ulagymyz bar, ulagymyz işlemedi, döwüldi. Biz nähilek adam gözler? Ökde usta gözler. Ökde şol işden, şol ulagdan başy çykýan bir usta gözler. Ýa-da bir jaý guruluşy geçjek bolýar. Jaý guruluşy biz goňşymyz çagyryp jaý gurup bilmerse usta gözler sökmany suratda. Indi bu zatlar halkyň öz arasyndaky nähilek diýen bir halkyň öz arasyndaky gündelik meseleleri. Ýöne halkym häzir bir jemgyýetden ibaret-de, türkmen jemgyýeti bolsa, türkmen jemgyýetiniň özüniň gündelik meselesi bardyr. Halkyň şahsy meseleleri bolşýaly, tutuş bir jemgyýetiň öz gündelik ýa-da umumy meseleleri bardyr. Şo meseleleriň ustasy kimler bolýar? Ene biziň kärdeşimiz Merdar Muhammedow ýaly aýdyňlar bolýar. Indi häzir biz gözüňmize getireli aýdaly bir etrap derejesinde mysal getireli bir ýakyn her kime düşnükli bolajak ýagdaý. Etrapymyzda aýdaly ökdöwür doktor bar, ýa-da ökdöwür usta bar, ýa-da ökdöwür daýhan bar, toprağa düşünýän, ekinlere düşünýän. Şonu gözümüziň öňünde häzir alyp gitseler, halk nähilek bir şoňa reaksiýa bildirmeli, garşylyk bildirmeli. Ertesi gün şol adamlaryň ýetişmesi üçin näçe wagt gerek, näçe üstünde işlenmeli. Yetişen ökde doktormyzy ýa daýhanmyzy alyp gitseler, biz nähilek galýar? Biz hastalanan ýagdaýymyzda
hastalığımyzy bejermäne bir doktor tapamyk. Näme üçin doktorumyzy alyp gitdiler. Ýa-da ustamyzy alyp gitdiler. Jaý galdyryp bilemdik. Toprağımyzy işledip bilemdik. Jemgyýetem şol bir ýagdaýda häzir jemgyýetiň aýakda durmasy üçin, ösmesi üçin öňde barjy hereket edýän adamlary bundan öňki geçen tarihimizde de ýakyn tarihde de şu Sanjar wakasy bar da şu Sanjar wakasynda da näçe aýdyňlarymyz ýok edildi. Hiç kimiň habaram bolmady. Indi şu ýerlerden bir häzir şu öňkü geçen tarihimizden sapa galyp şu gatlan gaýtalanmalyk üçin hereket etjek bolsa onda şu ýagdaýlary bir gaýtadan özümiz gözden geçirmeli, her kim öz düşünje tedersine salyp ölçek görmeli. Berdan häzirlikçe şular goşýaw. Indi şeyler ýagdaýlarda yani doktor diýdim hastalanan sana derdine derman bolýar. Indi kemine de hasta yani çüredilen ýöre çüredilen toplumyň nemesi. Şamsarat mı ýa-da näme diýen öňünde gidip aýdyňlat gitjek toplumy ýurtda terör toparan konstitusiýon gurulşy ýok edip öz kararları bilen yani isleg bilen ýaşap berýär, talap berýär, aýdyp Täze Türkmenistan ideýasyny öňe sürüp yani Täze Türkmenistan diýmek näme diýmek? Bir ýurtda yani şu wagtky biziň ýurdumyz, doğduk mekanymyz Türkmenistanyň içinde yani ýurdun içinde konstitusiýon gurulşy dikeltmek diýmekdir. Yani Täze Türkmenistan. Şeýle bolanda da indi kime ziyan ettirdi? Kime ziyan ettir yani? Bir ýurda sen konstitusiýon gurulşy ýok ýurda dikeltjek diýen Türkmenistany getirelim diýen halka ýüzlenýän kime ziyan etdi yani taýda? Demek men islemeýänler bar. Yani halkyň bähbidini islemeýänler bar. Yerli ýaşaýjy yerli halkyň bähbidini islemeýänler bar. Dogry olaram bar. Olaryň hyzmat edýänler bar. Olaryň üstünden yani ýallanýanlar. Demek olara ziyan etdi. Yani bir yurtta konstitusiýon guruluş dikeltmek üçin dikelmek isleseler demek olara ziyan etdi. Olar islenýär. Şimdi yani kaçını yani bir yurdun içinde aydın adamlar, gat az bolýar ýol görkezli adamlar. Şimdi halk boljak bolsa yani watandaş hökmünde öz yani dine hukukum var ya hakkım var diýmeli, elde borcam var da içinde. Yani aydınlara ýa çıkmaly. Yoksa men ertiri yok. Yani kaydı keçdi ya doktor aldırsak doktorumuz aldırsak öyle işin bilýän. Eğer hasta olan günümüz yok yani bizler çağamız, oğlumuz, kıyırımız, özümüz derdimiz, derman tapman yok olup gitmeli yani. Besimde tükönmeli. Şoňky ýaly konstitusiýon gurulşy bolmadyk ýurtda da adam yani ýaşaýjylar çüre yok bolap parksyz bolýar. Tarap näme bir pok bolsa şoň içinden çykýar. Şo jemgyýetiň içinden. Şoň üçin Merdan Muhammedowa halk yani millet hökmünde bir dikeljek bolsa iýe çykmaly şu wagtdan. Elinden geleni etmeli. Ben şeýle düşünýär da. Muhammed. Katı doğru Berdan aýdýanym. Indi şeýle orada da häzirne şol biziň jemgyýeti ýok edýärler häzir. Nähilek ýagdaýda ýok edýärler. Ýa-ni aýdyňlarymyzy aramyzdan çekip alýarlar. Bu diýmegim näme diýmek? Mundan öňem işlenip gelinýän, edilip gelinýän bir hereket bolar, bir kanun hereket. Şimdi biziň elimizden, aramyzdan edip biziň aýdyňlarymyzy haçan alyp dursunlar. Ýa-da edip arasyndan ýetişen, özüni ýetişdiren
cemiyete, halka peýdasy degijek. Ondadam has ösen ýagdaýda has ýokary düşünje bilen peýdasy degijek adamlar biziň aramyzdan alınıp durulsa, çekilip durulsa onda halk näil düzelmeli? Halk häzir şu ýagdaýy görüp durka şu ýanky doktor misalyny senen berdiň berdan doktor bolsun ýa-da biz öz çağalarymyz üçin hem ala dedenimizde gözleýärse mollum gözleýär. Ýani ökde okutjak mollum diýär. Şol adamlara garşam näýilek bir syla hormatymyz bar. Ötün geçen ýerinde öňümizden çyksa da salamlaşyp hormat görkezýär. Ýöne erçirkün şu hormat görkezýän adamlarymyz ýa-da ýakyn gatnaşykda bolup syla hormat görkezip erçirkün hem şoň başyna iş düşendem sesimiz çykarman ýene öňkü ýolumyzda dowam eden ýagdaýymyz ýene biziň üçin näýilek bir gelşiksiz hereket bolýar. Gelşiksizlik nirede senden peýdalanan wagtyn peýdalanan seni ýok edilende ýa-da seni aramyzdan çekip alan mahallaram onda ýene de öňkü durmuşyma dowam ederim diýen ýalak bir neme çykýar da orta bu ýerde. Şeýler many çykýar, olam dil bilen aýdylmasa da edilýän hereketde näýem görünüp durataýdy. Indi şu many çykýar. Özüni çöküşe ekidýär. Ondan daşara mene şol işlere gatnaşyp önüne organ işgärleri bardyr. Meheme kullugynyň başlygy işgärleri bu işlerin hemmesiniň öňünde şolar başlyklaýyn. Bularam asliýetinde halkyň içinden çykan, Türkmen jemgyýetiniň içinden çykan biziň öz ildeşlerimiz, ýurtdaşlarymyz. Yani şolaram ýene de şu aýdyňlaryň ýok edilmesine goşýarlar ýa aýdyňlaryň ýok edilmesi üçin halka şol adamlar aýdyňlaryň bähwidi yetirmän hereket edýänler üçin bulara maslahatynda nähilek meňzedip mysal getirilýär we oturan şahasyny kesenden tapawdy bolmaýar bu adamlar aslında. Indi o şeyler da buların adı var. Yani milli hukukçuluk diye milli. Halkın hukukçuluğu yani bir milletin. Indi şulara 3 ay yurdun içinde okudup yani 3 yıl okudup yani yanlıştım. Bir yılım Rusya'da okak gelseler. Indi şu tadı öğretiliyor şulara doğru. Direktiva yani edilmeli hakları böyle. Indi sen şöyle oraya da sen adın var milli hukukçuluk yani sen şu toprağın halkın korunmalı diye. Şuna bir seyretseler de şu 3 tane harfin manisini çıkartalar. Şimdi özüne bir adam hükmünde şu toprağın çağat hükmünde duyup bilen adam ya vatandaş hükmünde duyup bilen adam şu 3 sözün ödem onları öğretip bilerler. Geplerini ve fikirnaydan ya yurttaki oğurluğu yığına değil. Öğretip bilerler doğru. Yönetici öğretilen zaten sen etmeli mi? Sen şu toprağın çağata doğru mu? Yani ettin diyerli. Sen cenayet edip dursun. Ettin doğru mu? Mesela alalı 5 yıl ettin sen hılmat ettin. Raşistlere hılmat ettin doğru mu? Sen bilwatin şolların içinde sen sistemin içinde bilwatin neyden oğurlayalar. Cemine bilwatin. Şimdi punktualni olmasa da sen cemin bilwatin orsetden yani bir orla tu Ukrayna'dan bir var şolar dedin gadamın nemtimler tu neme dağam kukla sen bilwatin sen şiddetli şolların nemesine şaya Açar Canif dağından beri kayda ayalı adil ortaya çıkıp hizmet edenler, raşitler yok oldu. Hayatı çürüdü, kimse de yetkitti maşgalatladı bilen. O zaman ya hizmet eden, mesela ortada 5 yıl hizmet ettiler ha. Onlar birden zat bilýärler. Onlar hem öz halkyny tayaklady, cenayet etdi, hem şaýat boldy. Olaryň wagty gelýär. Soňky 5 ýyl başga ýere gelmeli atay. Onlar hem aýry görýärler. Aýry görýär ýumşak söz bilen aýdanda.
kimi çür ederler, kim maskalat bile yok ederler. Suata reaksiyon üçün yağlı çoru ipler ol. Ağalarına itaat edip biler, Hudaya çokun yakdiyalara, çokun biler, öz halkın tayaklar biler, yöneten ulundan var. Nerse değiller, nerse. Senin vaktın elde ayrılmalı. Sana derek yine verilmeli. Sen yani akılsızdan verilmeli. Yani Atacanov dağdan alal diye prokuror duran, esas prokurorluğu istedi. Yani son geldi ya, doğru mu geldi mi? Sonra ruhsat veriliyor. Öz adamlarını oturtmalı hemleri. Velayette, etrafta yine de kulçova yerler yani pulak yerler. Yani düzeyine diye rahat ettirler. Öz adamlarını oturttu. Atacanova ayrılan günü olangam hemmeti gitti ya. Ne çamaşkalarlar. Çoğatları bir akıl çatıp bilen okun karşı özlerine men bir yurdun yani yurtta devlet bar olsa diye vadel bir köklü edaraların biri, kuruluşların biri dip nemedip nerede vadin pagonan olmasa da bir mertebeli men zati özün şöyle men kelleli işleyip kelleli men akıllı deyip bilen adam şoja aşağıda akıl çatan okun. Indi merdan şeyle oraya da vardı hazır. Hälem bellek geçtik şu tarih gaýtalyp durasında. O gaýtalanýan tariham şu ýanky rejime hyzmat edýänleriň ählisin gözüň öňünde gaýtalanıp dur. Şol şu wagt bir rejimiň hyzmatkarlary şeýle bir ýolda ýene barsa gelmez diýilýärmi. Şeýle bir ýolda barýarlarda şol adamlar öňlerine sere daýmaly özlerine öňürtü şol işlerde işleyen adamlaryň galy näil boldy. Şu neçelli. Gaty uzak tarih almak gerekkä şu geçen 30 ýylda seredenlerinde de şu taýda ýanky şu rejimiň hyzmatkarlary nä derejede soňky ýagdaýlary özlerini ýerede maşgalalar näil ýagdaýda atletinde görünmem dur gaty uzak gitmegem gerekkä ýöne şonu görüp bilmejek derejede şeýle bir ýagdaýda da bu adamlar ýöne şu men bir soň jemleýi hökmünde goşmak isleýän adam ine biziň jemgyýetiň ötüşiniň esasy sütünleriniň biri şu günümizde ýurtdaşymyz Merdan Muhammedow şu ýurtdaşymyzyň arkasynda durmaly, şu ýurtdaşymyzyň demesini ýanky goldawyny uly köpçülik bolup getirmeli. Geljegini pikirlenýän adam, geljeginiň nesliniň aladasyny edýän adam jemgyýetiň aýdyňlaryna hökmany suratda eýe çykmaly. Tarih gaýtalanmaly däl. Ondan beýlek şu mesele men öz çekmezlen adam bu häzirlikçe ýene de dowam eder gepleşiklerimizde. Owa bir ýurtda ine aýdyň kimine aýdylmaz. Ýurda Türkmenistan getirjek diýdi. Ýani şol ideýany netdi aramyzda. Kaston guruluşy dikeltjek diýdi. Diýme kaston guruluş dikelte bir ýurtda ýaşaýjylar erkin bolýar. Sen häzir tagany belki 5 mant gazanarsyň, ýagly çorugy ýidirersiň, eline ulag alyp berersiň, çaý alyp berersiň ýöne. Haçan elini içe belli däl şol wagtlar. Erkinliğin ýok da senin. Sen erkana adam däl öz ýurtunda. Raşista hyzmat edip beren şonuň bähgitleri üçin öz soýdaşlaryny, öz watandaşyny taýaklap bilýän adam merhamet diýilýär şolara. Şöýlerak wagtymyz ama aýtjam, goşsam bolsam şu goşmak isleýän adam şol ýene buraya gaýtalýan halk öz aýdyňna eýe çykmaly. Şonda halk goly bilýär, şonda ayağa galy bilýär. Şonda döwlet, ýurt, konstitusiýa hemme zat ýer we ýerinde bolýar.
öz gymmatlıklarymyz, şu aýdyňlarymyz öz gymmatlyklary bir jemgyýetiň baýlygy da, jemgyýetiňe belki bir jemgyýetiň tebiği baýlyklarym bardyr. Ondan soň başga da her türlü milli tarihi baýlyklar bardyr. Ýöne şu baýlyklarynyň hem özüniňki bolmasy üçin, ýa-ni milli baýlyklarynyň hem özüniňki bolmasy üçin esasy zat jemgyýet aýdyňyna eýe çykmaly. Aýdyňyna eýe çykan ýagdaýynda bar bolup bilýändir. Bolmasa ýok bolup gidýändir. Tarihte adam däl, häzirki döwremine ýaşap oturan dünýämizde başga ýurtlary göz aýlalyň. Her hil ýurtlar bardyr ýöne. Halk bolup her kim höwes edýändir. Şeýle bu ýurtlarda bizem ýaşasak ýa-da şu ýerlerde de işlesek diýip o ýurtlar nähil ýagdaýda o derejäge gelipdir. Nämen esasynda şeýle ösen aýakda durlar. Birinji bilen şonu soramalym kadýan halkymyz öz-özüne. Men özüme soradym, şoňam jogabyny şol aýdyňlaryna eýe çykýarlar. Şo ýerde gördüm. Şeýlere jemlejek merdan. Doğru. Aýdyňlara eýe çykmaly. Kemin üçin azap etmeli keminany. Yani goramaly bu ýagdaýlardan eýe çykmaly hakykatdan. Bolýar onda. Sağ olun yurttaşlar, yine görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun yurttaşlar. Merdan sağ ol.